Akılda şahirun urrumdan bolan haramxor baylar ýurdy bir ýandan ýyka başlady diýen zamanatynda ýaşamaly bolandygymyda juda gynany ýaryn. Ýurt ýolnaşçylary Berdi Muhammedowler siz ýurdyň tebiği baýlyklarynyň gelýän ferişdeleri öz haýryňyza ulanyp, gerekmeje köşkler gurup, sepetaga soğurup, özüňizi öwdürmek üçin şady horramlyklara sarp edip ýurdy halis çökerdiňiz. Garyp halk bolsa, öňküden hem garyplyga itelip, garyplaryň beýwagt ölümlerine sebäp bolýarsyňyz. Saglyk putamyny çökerip, ilatyň beýwagt ölümlerine getirdiňiz. Adyk bolçylygyny döretýär diýip, bazarlardaky harytlaryň bahalaryny garyp halkyň el ýeterinden has ýokarda goýup, bazarlarda bolçylyk diýip öwünýärsiňiz. Ilatyň ýarpy bölegi bolsa, çörek pulsyny hem tapman, gara günde kösenip ýaşaýarlar. Towuk etini öndürýär diýip telewizorda öwünden telekeçileriňiň hany bitiren işleri, ýurtda ilaty iň arzan ölüm bolan towuk eti bilen hem üpjün edip bilenýär o. Äzirki wagtda ilat towuk kowalarda közenip, towuk etiniň hem ýumurtlaryň nobatyna durýarlar. Onu hem Türkiýeden de Iranyň satyn alyp getirýärsiňiz. Özüňizden sizin öňen zat ýok. Arzan un bilen, arzan çörek bilen, arzan towuk eti ýumurtla bilen ilaty üpjün edip bilmän garyp halky gozarkydan hem tozdurdyňyz. O ýerlerinde adyk bolçylygynyň gürrüňi hem ede oturmaly däl. Ilata zerur bolan agyr suw hem o ýerlerinde ýeterlik däl. Owalarda ýollar ýok, köçeler dargap ýatyr. Köprüler ýok, agyr suw ýok. Ilat fergerdan ünde ýaşaýar. Ilatyň ýarpy bölegi daşary ýurtlara eplenç üçin gidip nebir maşgalalar bolup çağalar ýetim galýarlar. Şümme siziň ýeten bir taraplyk derejeňiz, şümme siziň ýeten garaşdyrlyk derejeňiz, siziňe özüňizi öwdürmegi, özüňize ordan tapmagy, diýjeňiz özüňizi öwdürmegi bilýärsiňiz. Garyp halkyň halinden habar alýan ýok. O ýerlerini agdamanyňda, hut paýtagyň özünde, meniň ýaşaýan jaýymda mektebe barp bilmeýän çağalar bar. Günüderany görüp bilmeýän köp çağaly maşgalalaryň çağalary ogurlyga, dilekçilige ýudurýarlar. Olardan mektebe barp bilmeýän çağalar bar. Emma bu zatlar hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Siziňe özüňizi öwdürmegi bilýärsiňiz. Telewizorda sagdan limitlenmek barada görkezýän mahabatly gepleşikleriňizdäki almanarlara, iýmişlere seredip, garyp çağalar ymtanmak bilen oňýarlar. Olaryň çörek pulty alada. Siziň anam bildirýän ýaşlarga bolsa, narkotik jisimleri ulanyp, narkotik jisimler satyp, 3-den 4-den avtolog edinip, hälisinde türmelere girip çykyp ýörler. Bilim pudagynda, bilim alýan ýaşlar ýok. Olar diňe paraxorlygy öwrenýärler. Sebäbi bolar enesiniň atasynyň arkasyndan ýokary okuw mekdeplerine hem para berip girýärler. Olar şol berilen paralaryny nädip ýygyna alyp bolar kandiýan pikir bilen ýaşaýarlar, öwrenýärler. Narkotik jisimler ýurdan ýerden gelýär. Onu Milli Howpsuzlyk Komitetiniň işgärleri we gümrük işgärleri, migrasiýa işgärleri bilelikde zemleşip ýurda narkotik jisimleri getirýärler. Emma biz uçara minmeli wagtymyzda biziň hemme ýerimizi barlap, bizi iki ýere rentgenden geçirip, migrasiýanyň hem de howpsuzlyk gulunyň işgärleri bizden ýok zatlar gözlediler. Şolaryň narkotik jisimler bileşip terhetden geçirip getirýändiginden siziň elbetde habaryňyz bar. Olar siziň arkaňyzdan gulluk wezipesine daýanyp narkotik jisimler ýurda arkaýyn getirýärler. Ýurdyň ýaky narkotik jisimler ulanýar. Elbetde bu zatlar siziň görkezmäňiz bilen edilýär. Saglyk putamyň çökdi, tenagatyň çökdi, owa hojamyň çökdi. Saga her hepde hemme zat gulaly gulluk diýip hasabat berýän häkimleriň, ministrleriň aňarsy 3-4 ýyldan türmeden çykýarlar. Ýurt bolsa çöküp barýar. Siziňe ýalyn maglumatlar bilen öz günüňiziň geçenini bilýärsiňiz. Berdeňizde ýerleşýän Kelleboýun hastahanasynda näsalaryň ýatmaly kravatlary ýalaňaç dur. Olarda ýorgan düşek ýok. Kimde kim hastahanada bejer galçak bolsa, öz ýorgan düşegi bilen hastahanaga girmeli. Dermanlar öz hasabyna iýmedik naharlaryň üçin pul alýarlar. Bokurdagyndan anygynasyny operasiýa etdirip ýatan agyr hastar ýanmasada ýatan günne hem 100 manat nahar üçin pul töläpdir. Haçanda näse men reanmasada ýatan wagtymda nahar iýmedim, puluny töläjek geldiýende oňa sen narkodan açylman, nahar ýanyň ýadyna düşýärdir. Sen nahar ýedin diýip oňa iýmedik nahar üçin 5 günne 500 manat pul töledipdirler. Niyar hastahanasynyň reanmasa bölüminden hem
şeýle maglumatlar çykýar. Bölümiň lukmalary hassalaryň hasabına naharlanýan tyklar aýdylýar. Gitaýçylygy, paraxorlugy öwürlen hassahanalyryň handan habar almaga ataly ogul sizin wagtyňyz ýoga meňdiýär. Hojalyk hasabyndaky ähli idara kärhanalaryň hyzmatlardan gelýän girdijilerini arkadaş şäheriniň guruluşyna diýip ellerinden alyp gidilýände barada maglumatlar bar. Hassahanalarda, spahanalarda bolsa, hatta lampalar çalşmaga hem pul ýok. Onu ilatyň hasabyna çalşýarlar, ilatyň jüýtüne girýärler. Arkadaş şäheriniň guruluşy üçin niýetlenen milliardlap ferişteleriň nire sarp edilýär. Oňa gödükçilik barmy? Sen ony Orad hemde Durdalyýal jenaýatkärleriň eline berdiň. Onuň gatdandan bolsa ilatyň jüýtüne girip pul ýygnalýar. Orad bilen Durdalyýyň ol pullary nähile sarp edilýändigine elbetde kontrollyk ýokdur. Olar siziň anamdar adamlaryň. Şonuň üçin olaryň hersinde 3-den 4-den elita jaýlar bar. Durdalyýy özüniň 5 ýyllap gillikde saklan elita jaýyna ýakynda ogulyny göçürip berkendigini bilýärmi? Elbetde olary jaý toýu bilen gutlansaňyz. Durdalyýyň özünde näçe tane elita jaý bardygyny hasabyny bilýän barmyka? Özüňiz başyňyz agyryp, baldaryňyz syllan wagty heriňiz bir uçara binip Germaniýanyň doktorlaryna garşy bejertmäge eňýärsiňiz. Siz öz doktorlaryňyzda hem anam edeňiz, sebäbi bilýärsiňiz. Sebäbi sizin bilim berip ýetişdiren lukmalaryňyzda bilim ýok. Olar günlerini çärlerde geçirip, sizi öwmäge sarp edip, okuw bilim alan oklar. Özüňizi seretdirmek üçin Germaniýanyň doktorlaryna sarp edilýän ferişteleriň näçedigine diňersiz bilýärsiňiz. Halk onu bilen o. Halk öz saglygyny seretdirip bilen o. Bayramanyň Watandaýhan birleşiginden kärendesini telekeçilere elinden aldyran öýsüz hem iýsi 42 ýaşly adam ýok bolan Annoradowa Gurbanguly garmy çyşyp içinden gan gelip Bayramanyň durky täzelenen hassahanatyna ýüz tutanda oňa puluň bolmasa biz hereden zok diýip onu ýygyna gaýtarypdyrlar. İşlemeýän öý hojatçylaryň saglyk ähtiýaçlandyryş pasportlarynyň tölegini her aýda 22 manat 50 teňeden kesgitlediňi. Türk pulsyny tapmaýan, işlemeýän pulsuz adamlarda 22 manat 50 teňe aýdan ýerden bolsun. Şol sebäpli ilat saglyk ähtiýaçlyk pasportyny hem edinip bilen o. Elbetde siziň üstünlüğiňiz, siziň gazançyňyz, siziň ilatyň jüýtüne girip ilaty kösemek üçin etdiýän oýunlaryňyz. Aşgabatyň onkologiýa hastahanasynda näsaglary şöfle bilen bejerýän enzamy ýoklugyna indi 5 ýyl boldy. Arkadaş şäherinde gurýan gerekmeze köşkleriň biriniň bahasyny sarp eden bolsam, şol enzamy satyn alsa bolardy. Dugny keselen aşgabatly ýaşaýjylar ýol söküp kösenip mara edip şöfle bejerisini alýarlar. Dermanlaryň bahalary ummandan çykdy. Meniň özüm Nukleya diýen tanjym dermanyny 700 manata, Velexim diýen tanjym dermanyny 230 manata, Terapril dermanyny 750 manata alyp öz saglygyma seretdirmeli bolýaryn. Ondan başga Panandin, Kakarnit, Albima, Endokrinol, Astalon dermanlarynyň bahalaryny bolsa-da özüňiz menen gowulýarsyňyz. Ýarsy kesilip 630 manat berýän pensiýawy şol dermanlara ýetirip bolýandygyny bolmaýandygyny oturup pikir edip bilýärmi? Meniň ýaly uzyp pensiýa alýan, meniň ýaşymdaky garrylar elbetde bir menden, olar müňlerçe, emma uzyp pensiýasyny gerekli dermanlaryna, iýmitine ýetirip bilmeýän garyp halkdan siziň habaryňyz ýok. Baýlar bolsa, haram pullary bilen barha baýýarlar. Milyondan gowrak halkyň işsizlikden kösenip daşar ýurtlarda entep, iş gözleginde maşgalalaryny, çağalaryny taşlap ýurtdan çykyp gitdiler. Bary ýogy 5-6 milyon halkyny çörek bilen, on bilen, adyk önümleri bilen üpjün edip bileňiz o. Näýe orta çykyp görülýärsiňiz. Siziňe daşar ýurtly mehmanlary ýurda çağıryp, forumlar geçirip, maslahatlar geçirip, tergiler geçirip, özüňiz öwdürmegi, öwünmegi bilýärsiňiz. Siz şeýle mahabatlylara näçe üns berdiňizse, halkam şonça garyplaşýar, ýurt tozýar. Haýsy ministr awra bilen gitdi, haýsy hakimiň awra bilen gitdi. Olar sana hasabat berende hemme zat gulaly ulluk, hemme zat 120% ýerine ýetirler diýip hasabat berýärler. Emma ahirinde hemmesi yalan bolup çykýar. Sebäbi olaryň yalan maglumatlary siziň göwnüňizden turýar. Size şu güni öňseniz bolýar, halkyň erteki güni siziň ýadyňyza düşer. Dogry sözny aýtmak isläm, meniň ýaly onlarça adamlary boğup türmäge basýarsyňyz. Türmede olar gyýnaýarsyňyz.
Мұңын хатер катаватлы байрам ağacıma misal bolup biler. Men onu türme batılıp türmede nähile qıynamaları tedawar edilendigini ýazga geçirdim. Onun nähile urulandygyny, oňa nähile azar berilendigini halkara gurulmalar hem bilýär. Tediňe adamlara hakykaty aýtdyrmajak bolup, olary köpeýärsiňiz, olary boğýarsyňyz, olary türme batýarsyňyz. Bu siziň üçin mutajda. Geçen ýerlenmemde men sana meniň ýerlenmegimi, maňa azar berilmegini, yolumyň kesilmegini, telefonumyň dinlenmegini güýjüň ýetden bolsa besetdir diýipdim. Emma bu işler dowam edýär. Meniň telefonumyň dinlenmegi dowam edýär. Elbetde seniň ýa ýüri togullukları güýjüň ýetmedi. Ýa-da olar seniň görkezmäň bilen şeýle edýärler. Meniň telefonumyň dinlenmegi dowam edýär. Men şu çykyşymda Milli Howpsuzlyk ministri Atagaryfa hem ýüzlenmek isleýärin. Siz näçe ýallaklap rejime hyzmat etseňizem, siziň soňky ykbalyňyz İskender Möýlükowyň ykbaly bilen deňdir. Atalowul Berdim Muhammedowlar, siz bolsa ilat horlap, ilat kösep, bize zorluk görkezeniz bilen kıyamet günü Sirat köprüsünden geçmeli bolanmazda 50 kýyzyk hasygydyk gelenim bolsaňyz, Sirat köprüsünden geçmeli bolanda siziň eden hasýaratlaryňyzdan peýda bolmaz. Ol ýerde siz eden etmişleriňize halka görkezen dogrulyklaryňyza jogap bermeli bolarsyňyz. Şunu unutmaň. Siziň haja eden ýaratlaryňyz garyp halkyň agdyndan hakyp berýän sadakalaryňyz o wagt sizi gorap bilmez. Howandarlyga mätäş sagalaryň fond diýip fond döretdiňiz. Oňa hem perişte ýygnamak üçin ilatyň jübütene girýärsiňiz. Tebigy baýlyklary ummadan çykýan baý döwletde howandarlyga mätäş adam bolmaly. Howandarlyga mätäş saga bolmaly. Süýetden işleriňizden öýde utanaňyz okmy.